Ikki gyzyňyz adyndan täbrikläp geldik. Halima bilen Dilaram gyzyňyz adyndan. Janyňyz sag bolsun. Bundan tortuňyz, tort bizäni adymyzdan podarka. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Sizlerem 70-80-ge ýetip bilgeýsizler. Amin, amin. Aýtganyňyz gelsin. Amin. Bagtyňyz ýatmagaý, döwletleriňiz gaçmagaý. Uzak ýaşlar bergeý hemmäňize. Amin. Niýetleriňizi ýetirgeý. Sag-aman ýürgeýsizler balam. Amin, amin. Rahmet, taňallyk. Sag boluň, sag boluň. Gyzlaryma-da uzak ýaş dileýmen. Bagt saadet bagalaryny eldinde sag-aman ýürgeýler Hudaýym. Hemmesiniň ýagşy günlerini ýetirgeý hemmäni. Ýagşy şundy neli günlerine guwançly. Amin amin aýtganyňyz gelsin. Rahmet uzak ýaşagaýlar. Ýürgen ýerinde sag-aman ýürgeýler Hudaýym. Amin amin aýtganyňyz gelsin. Gyzlaryňyz ýörite şu doglan güni doglan gününe opbar dep ýüberdiladan. Ýaşyňyz uzyn bolsun ýeneden bir gezek. Bu aýagyňyzy massaž etedi daň bu 15 mut işletesiz 15 mutdan keyin öçedi özi otomatik bu ýerden hem aýaky bar daň aşakynda şuna diýip ornaşyp oturady aýakyňyza muny açybam ýuwup bilesizler alyp ýuwam bilesiz daň arkaýyn köp bir otursaňyzam bolmady munda bu ýakyp öçüredi ony bu Aýagyňyzy aşakyny we gapdalyny massaž etedi-de, şu aýagyňyzy gapdallaryny massaž etdi, aşakyny şu birinji skorsy netedi-de, massaž etedi. Birinji, ikinji, üç, özi üç skorsy bar munuň birinjide. I ikinjisi arkaňyzy şu şu aýagyňyzy şöylelerini massaž etedi-de, aşakyny. Awa, şöylelerini massaž etedi. Budam üç skorslydan. Gezikleşip basyp. Awa, onsoň bu üçünji skorsy bar. Bu üçünji skorsy aýagyňyz teýini We içini kyzdyrady bu. Kyzdyryp massaž etedi. Ana şundan. Bir işletdiňizmi oturasyz, 15 minutdan keyin özi öçedi. Isteseňiz 10 minut oturyp bilesiz, isteseňiz 5 minut oturyp bilesiz, isteseňiz 15 minut ana ýakyp ötmäniňiz ýagşy diýmek. Täbriklimiz, ýaşyňyz uzyn bolsun. Gyzlaryňyz da bar, şunda täbrikläp ýüberdi. Perzentleriňiz rahatlary buýrugaý. Toýlaryny görgeýsler, ah Şowluklar gör gençler Hudaýym. Amin.